boldy ofisiýallar bar, biz şolary ynanýas. Beýle kirzaplar ynanjak biz. Yani şoň üçin häzir men şu barada size şu efirinde gurulma deyin. Hormatly watandaşlar, men ýatlatjak bolýan size biz häzir YouTube'da iki kanalla, DWT kanaly we Murat Urwanowyň kanaly, Facebook'da, TikTok'da, Instagram'da, TikTok'da we beýleki ulgamlarda häzir efir edip durýar. Twitter diýdi, X diýdi, ýene bir topar ulgamlar bar, o ýerde de efir edip durýar. Gelmini biz Türkmenistana gaýdyp gelelim. Sizin bilşiňiz ýaly, bir aýdan gowrak taýýarlyk görüp häzir şu çağışa Taliban, Nuran goşuldy. Biz ýa-ni birleşip şu çağışa diýer, bütün demokratik opozisiýa, onuň içinde Erkin TV Radio, Muhammed Tüyücü Koordinasyon Center, diriliş blogger, beýleki aktivistler, özbaşda aktivistler, özbaşda kiçik toparlaryň goşuldy. Hemmeler şu çağışa goşulyp Türkmenistan'a diktatura stop edip ýa-ni meselen çözjek bolýar. Onuň daşyndan Türkmenistanyň içinde häzir speechka odatsan hemmeler ýanyp gidýär. Gurwanow bilen Ataly, ýa-ni Ataly oğul Gurwanow bilen terden şoňa düşmýär. Halis, MHM, polis ve kabinet ministrdaky işgärler diýär, şeýle bir gorkýarlar aýdar ýalýar. Halktan, şu geçecek çärden şeýle gorkýarlar, näme etjegini bilen iksem ýetmeden, iksem gorkýar. Gorkmady ýalýar, hiç wagt halka hyzmat etmedik. İksan zulüm, ahiri halktan bir almytyn almasa, şular hiç zatdan gorkmaz. Yani şoň üçin şol Ataly oğluň daşyndan, kabinet ministrden, MHM'den, polisden, onun ýanyna ahrandan hemmeden alýan maglumatlary görä, şol iki Ataly oğul hemme zatdan gorkýarlar. Pakuşeýne bolar bize, napadeýne bolar, gorunmak ministr güýçlendirmeli, ýollar beklemeli, eýýän birinji günden başlap ýa-ni welaýatlaraň arasynda ýollar beklemeli. Inni etrapdan welaýatyň içinde başga etrapa geçecek bolsaň näme diýen, näme etjek, näme ýa-ni nida barýan bir topar soralar goýup başladylar. Ýadyňyzda bolsa 2022-de 15 ýanwarda biz Gurwany Berdimuhamedowy aýyrjak bolup protest etdik. Ine şo ýerde Gazakstanyňky ýagdaýlar bolan soň Gurwany Berdimuhamedow şeýle gorkdy, Türkmenistan terk edip taşlap gitdi. 24 saatlap. Amanow alyp çykdy. Amanow açyk ýa-ni nimetdi halkam ýaýdandy bolmasa biz alýadyk şonda. 2020-de biz alýadyk şonu. Ne şonu ýa-ni uly howp döredi, şondan soň ylgak gelip göni ay men ýadadym, nimetdim, ikinji liniýa geçip ýa-ni öňüne oğluny goýup, oğluny prigowarit edip, prezident edip, derrew 28 gününe onu ümit beren konstitusiýa boýunça 30 gün bolsa 28 günde saýlawlar geçirip, ýa-ni şu adam Gurwany Berdimuhamedow zulüm öldürdi dep oğluny prigowarit edip öňüne goýdy. Ýöne oğul ba izinden bolsa, ýa-ni marniýat, oğluny marniýatka ýaly oğlunya izinden bolsa öldü. Hemme zat durumda ýa. Hormatly watandaşlar, ine Gurwany Berdimuhamedow şu neçeli şol soňky 30 günde $10 milyon harç etdi. Aktivistler görüşmeli, garşy görüşmeli. Ilaytada DWT Halk Hereketi, Gurwanow, Talip, Nuran Naýew şu birleşmeler, şolara garşy görüşmeli, şolaryň ýanky ardyna çöp atmaly, şolara garşy näme etmeli bolsa etmeli, görüşmeli, şolary ýanky agdy beretmän, agdalyk edip şol pytratmaly, bir topar pul harajat edýärdi. Inni dünküde, bir günlükde ýene çağırıp, ýene de $10 milyon bermeli bolsa men taýýar diýip, ine ýa-ni $10 milyon ýene goýdy. O pullar näme gidýär? Men size gonaýdyn, kirgitlemäge marka. YouTube, mass media, TikTok'lar serden kim agdalyga çağırýar? Kim bir aktiviste garşy görüşe çağırýar? Kim başga ýerine töhmet atyp ýamanlaýar? Kim hiç kim ýa-ni kim protesta çağırş eden, kim şol ýa-ni çäre çağırş eden, ine şolar şu pullary alyp bize garşy görüşýär. Men atlaryny aýdyp durjakka, ol belli bir platformada aýlanyň kim näme diýenini görürsiňiz, özüňiz suwul edersiňiz. Şolar bir soru görün. Sen haçan görüşjek? Sen görüşme ýöne çykyş edip, ýa-ni adama töhmet atyp ýörsiň, maksadyň näme diýip. Soňra şolar egerde met bolsa aýdar, bolmasa sypaçylyk edip, ay ine bizim hakykaty tiýät, ýene bir zat edip, ýa-ni bir topar bolmajak argumentler tapyp halka alýar.
Ine Gurban uly pulwaryny dökýär, emhemeni gyzyp başlady. Her zat edin ýanky halky bozun, millet parçalygy üstürün, täze derejä galdyryn, lewap bilen maryny uçturun, daşow bilen ahyl uçturun, mary bilen ahyl uçturun, balkan uçturun. Häzir mary, ahyl, balkan birleşdi. Biz daşowda garaşýar. Daşow welaýatynyň adamlary, aktivistleri yerlerde ýanky daşyna Ýewropada ýa başga ýerde Türkmenistanyň daşyna adamlar goşulmaly. Biz 5 dogan, 5 welaýat, 5 dogan ýaly görüşmeli. 4 welaýat ýa 3 welaýat görüşse, 2 welaýat görüşmese, erteki gün halkdan sorar. Näme goşulmaly? Näme halk adatlyk edenne siz ýanky goşulman, gollamadyňyz diýip sorar. Şoň üçin men Lewap welaýatyna ynanýan, Lewap welaýatynyň oglaryna, özüne bir topar aktivistler bar. İçinde daşynda men hemmetini agwýylara çağırýan we şu çäreni gollamagyny çağırýan. Egerde biz tutsak, ondan halkyň öňüne biz näme jogap bereli? Bize soraw berler. Serdiň Lewap, ine daşow, biz kösenýät diýip aýdýarlar bolýan. Şu çäre edip Türkmenistan reforma etjek adamlara garşy görüşüp gaýtyp ýanky biz nimeden zok diýip gollaman, gowuluk islam zok diýip şowully bolýar diýip biz eýýämden soraw başladylar. Şoň üçin Lewap daşow aktivrak bolun, gaýrat edin. Daşowda berk ýanky adamlar bar. Adalatlyk üçin, hakykat üçin görüşýän adamlar bar. Ine biz ýanky görüşe girmeli. Başga lazım diýip. Egerde biz adalatlyk isleýän bolsak, egerde biz maşgalamyzda, dost ýarlarynyň arasyna, welaýatda, Türkmenistanda, döwletiň içinde adalatlyk we arasaçylyk, hakykaty hüküm sürdürjek bolsak, biz öňe çykmaly. Hiç kim gelip etbilmez. Ni Murat Urwanow, ni Nuri, ni Talip edibiljek zadymyz ýok. Günaýdan. Siz bolmasaňyz, esasy aktýorlar siz bolmasaňyz şu bolan okşun. Anana. O devlet toparyň hemmesi galaýdyn. Bolanok bize müňlerçe adamlar gerek, 10 müňlerçe adam gerek. Şoň üçin ine Türkmenistanyň içinden bize soraw gelýär. Way şu edek bolurmuka? Way ne şu edek çäre bor? Näme bolurka? Hiç zat bolmaz. Şu edek çäre siz ahir goşulmaly. Murat Urwanow gelip etberer ýa Nur gelip etgerer ýa Talip ýanky ol Batmanyň kostyumyny dikip uçup geler zat diýip garaşmaly. Biz realny ýaşamaly. Şu güne siz öňe çykmaly. Köşküňe bardyňyz biz ýetip barýar. Boldy. Şöyle biliriz biz näme gahramançylyk etdiňimizni görkezler. İnşallah. Şoň üçin hemmämiz biragyz bolup, hemmämiz bir halk bolup, iki sany adamdan gorksak, şonda özülmesek, onu bizim geljegimiz bize münasip bolar. Gara bolar, zulüm bolar we hiç zat bolmaz. Diňe ýa kezapçylyk öser, diňe korrupsiýa öser, para gurulşy öser we bizim çağramyň geljegi ine şuraya bolar. Biz şonu ýaşap geçdik. Ine çağramyz ýaşamasyň şu zatlary, ýaş olanlar 20 ýaşdan 40 ýaşly olanlar ine size ýüzlenýän sizin durmuşuňyz bize ýaşap geçdik. Biz häzir ýagdaýymyz gülýär. Gülýärem bolsa biz watanymyzy alyp edýär. Sizin geljegiňiz ine siz şu täze döwlet häzir çalışma bolsa bir näçe saatda bolýar. Şu çalışma bolsa sizin hemme mümkinçilikleriniz açylýar. Sizin eýýäm şu durmuşda gazanyp biljek zatlaryňyz eýýäm bolup, eýýäm gazanmaňyz, adatlyňyz almaňyz. Hökümet hemme mümkinçilikler berer, kreditler, jaýlar, biznes, oko, hökümetli işler hemme mümkinçilik bolar. Ýanky bu bir tohumyň ýa bir toparyň ýa bir sany 5 sany adamyň ýanky mümkinçilikleri bolmasa hemme halkyň dik mümkinçiligi bolar. Ine şonu kim ukyply, zekinli öňe çykarlar. Şol adamlar öňe çykyp, arsa adamlar, adalatly adamlar öňe çykyp, welaýatlarda, etraplarda, ýagny şäherlerde, parlamentde, prezident ulugunda, prezident hemme şu adamlar biz saýlamaly. Zulümden bir gitmeli. Egerde hökümetde zulüm işlese hemme zulüm bolýar.
Biz öňkü 80-nji ýyllaryň, öten asyryň 80-nji ýylyň sistemasyny aýyrmaly. Sowet Soýuzynyň sistematy. Biz teýärli sistema bolmaly. Sowet Soýuzynyň sistemasy hiç ýerde ýok eýär. Diňe Türkmenistanda. Bir teýärli sistema bolmaly. Men öňüm aýdyp gelýän şul iki sany atalogul, şular syýasy maslyk, şulary bir adamam ynanmaýar, kredit bermeýär, investisiýa etmeýär. Şul adamlar bilen hiç kim iş çalışmaýar. Şular biznesmenler kidad etdiler, döwletler kidad etdiler. Bar ýerde belgiler bar. O gurbanyň agzyny doldurup Türkmenistanyň hiç ýerde bergisi ýok diýeni yalan. Türkmenistanyň Dubaýa bergisi bar, 400 milyon euro. Katara bergisi bar, Singapura bergisi bar, Yaponiýa bergisi bar, Ortaýa bergisi bar, Irana bergisi bar, Türkiýe bergisi bar. Şun pul alıp sorak görmedik yer kalmadı. Şu bir yerden pul alıp bolyan bolsa pul alýar. Amerikada bergisi bar. John Deere keypine geldimi? Şoları kim bermeli? Bir gedek ýanky Obama geçti bergileri, ikinci gedek bir topar bergi dördü. Oňa bermeli wagty geldi. Bir köpük bergimiz ýok diýip pohymesin. Gurban olyň sözüne ynanýarlar. Günü öýüz aýdýar. O bu dünýäde ýaşanyň kepçekeniň edeniň o dünýä ýok, Allah ýok. Allah oturman, men ýaly kepçekin diýip daş töwerini aýtdy. Şul adam İnçlerin hacı boldy. Şul adam meçide baryp bizim pulumuza sadakalaryny berýär. Bizim ýan halkyň pulundan ýygyna profsoýuzyň ýanky jemaatyň ýanky jemgyýetiň pul ötüşine sarp edilen pullar ýygnap sadakalar berýär. Öz enatasyna bir köpük sadaka üçin pul çykaryp görmedi adam. Şolu ýaly binamyz sizi niye alıp gider? Binamazçılığa. Niye alıp gider? Korrupsiya. Niye alıp gider? Biadalatlığa. Niye alıp gider? Ahlakdaýdan pes zatlara. Ine Türkmenistan. Ine? Şunu hyzmat edýänlerim MHM, polis, Gen prokuratura, suwtlar. Şoň üçin biz üýüşip Gen prokuratura, ýanky MHM, polis, suwtlar hemmemiz halk hemmemiz üýüşip şunu durdurmaly. Ine organlaryň aýdýan zatlar wah murada biz şundan bizar. Şunu häzir bir halk çykdy, 1000 adam çykdy niýe? Biz özümüz böküp şunu tutsak edip ýanky izolaýatora sokýar. Derhal suwt geçirip şunu türmelerde imedekletdirmesek biz army at bilmedikmi diýip ýanky janýan baýar. Ine prawhaniýetli guruplar şeýledi. Ine Gurban ol ýanky aýdyşym ýaly MHM guruplaryny çağırıp, ýolbaşçylaryny çağırıp millet barçylygy östürin. Lewap bilen marini, lewap bilen ahaly gyrlyşdyryň. Ýanky ul derejä galdyryň. Mundan meter ýanky opozisiýanyň içinde öz bilen uruşdyryň diýip ýanky görkezýär. Üçüň haýsy bir milli lider, haýsy bir ýolbaşçy şu ýaly öz halkyna millet barçylyk döredip uruşdurjak bolýar. Niýe de başlar hatlar? Türkmenistanda. Sebäbi bular Putin'in itleri iksen. Ataloğlu. Putin'den medal alıp ona bütün dünyada görkezip beğenip Putin'den ne benzin dağıt olmasa der öz halkından alıp ýanky Russiýa uratdyran adamlar bular. Türkmenleri Türkmenistan'ı bu hasam eden. Üçüň Serdar ine oğullar barlaýyn diýip köçeler ýanky Aşgabaryň daş döwründäki oğullary barlaýyn diýip aýlansa şo ýerde aýdýan zady näme? Ýygnaşyň ýanynda. Men şu gedaýlardan ýadadım. Şo özüni orun menişdir. Men ýalaklary işlemeli bolýar diýip aýdýar. Men şu gedaýlardan ýadadım. Oho, o sen halkyň gedaýdy. Şu halk bolandyň sen prezident bolup ýörsiň. Şu halk bolmasa sen prezidentam däl. Bular şu wezipe berenler, ýanky atasy oğluna wezipe berenler öňürlük kakasyndan ýanky wezipe alan ýaly döwletden näme, halkdan näme, döwlet üçin hyzmat etmeliler, kakasyna we özüne hyzmat etmeli diýip wezipeni diňe günden güni primoy özüne olur. Niýe de başlar? Alın Gazakistan, Özbekistan, Täjikistan, Kırgızstan şular näme metoda halk üçin ılgýarlar. Halky çykyş edip düşündirýärler. Halkyň ona jogap berýärler. Bular 17 ýylda ne kakasy, ne ogly halk bilen debat etgörnok, guruluş görnok, baran ýerine MHM'si ýygnap çopan eden bolýar.
O ýerde ýa-ni daýhan eden bolýar, emhemeşligine gülüşip gaýýar. A gelme oraya bolsaň, oraya halkyndan gorkýan bolsaň näme gelýän? Bar şol ýa-ni köşkünde ýa-ni pöwride emheme gulluklar bilen gülüşde gaýtda boldy. Näme halk bilen okdur diýär. Bular biz samsyk görýär. İksan idiot. Häzirden başlap pöwrüde giden ýollar ýapýarlar. Şoýra adamlar barmaz ýaly waýerlary goýup ýa-ni öýlerini goraýar, bize napadýany bolýar diýip ýa günnokdy ýa böktürip durar häzir. Biz haçan gelsek hemme ýerlerini ýapyň, ýollar ýapyň, welaýaty ýapyň, bize napadýany bolmalymyş. Ine halk bizi öldürjek bolýar, giýjek uni biz goraň diýip ahranaň daşyndan ýa waýerlary. Polisiýa köp ynanok, emheme köp ynanok. Aýdy bilen ok görünen ýöne ynanok. Ine şu ýaly ýagdaýlar bolup dur. Hormatly watandaşlar, häzir bir minut men size. Ine Gurbanlyň Berdimuhammed, Serdar Berdimuhammedowlar XM giýje güni ýa-ni öz öýlerini ulu ekrana çıkarıp TikTok'ları, YouTube gidip dur şoları görýär. Şoları gidip bloknotlaryna ýazýar. Ine fan tehnologiýa ýöredýän adamlar bloknotlaryna ýazýar. Kim kommentar ýazsa, kim nemese bloknotlaryna ýazyp ertesi emhemeni çağırıp ya şowun emheme jan edip şol tapyň, lal edin, agzaryny yumyň, çykmaz ýal edin diýip ýa-ni emheme batyşlar edýär. Oraya halkından gorkyan bolsaň, halkdan hiç zat eşjekkä bolup, gulaňy, gurşuňy uýan bolsaň. Näme oturýarsyňyz? Ýok bolanda gidin-de, Dubay bolýam, beýlek bolýam, ýok bolup gidin-de. Ýadatdyňyz, o hemmedini ýadatdyňyz. Ataly ogul, kezzaplar. Ine şu ýaly bolup geçýär Türkmenistanda. Ine iksan kezzabyň edýän işlerini mesela gysgaç aýtdym. Mundan daşyndanam şeýle bir gorkýarlar bolýan, ýanynaklar aýdýar. Bular ýa biz göremdik, şol ataly ogul. Bir-birinden gorkýar, halkdan gorkýar, içinde perawat bolar diýip gorkýar we opozisiýadan gorkýar. Şu gorkmaýan zatlar ýok, şu gorkmaýan uğurlary ýok. Hemme zatdan gorkuşup ýatýar. Ine şu ýaly, indi meçitlerde näme bolup ýör, näme ýagdaýlar bolup ýör? Men şonam aýtyp geçeň size. Egerde meçitde imam ba bolsa, şu imamın ýerine 2 san adam ya 4 san adam durur. Ne şolar ýa-ni imam ýaly eşik giýip ýa-ni namaz okujak, okan kişi bolarlar, ýöne olar emhemeşikler. Ondan daşary meçidin içinde başga da emhemeşikler bar. Bular näme diýär? Skrytly kamera bilen aljak bolýar, içini daşyny aljak bolýar. Normal ýa-ni Ramazan bayramyny kamera getirip aljak bolýar. Şunu soň ýa-ni egerde adamlar galmasa, watan programasyna ine dawarly geçdi. Ine Ramazan bayram namazy halk ine geldi. Şu ýaly agzy bir dawarly geçdi, şonu göküzjek bolýar. Halk alsa bolsa gaýtyp tersin boljak bolýar. Ýagny Gurbanlyň Serdary şu videolar. Şu ýaly. Ondan daşary häzir meçitlerde ine Ramazan bayramyny bular saat 3'den ýa-ni bir gün öňürti saat giýje 3'den internet beklejek bolýar. İnternet beklep egerde günlük 10K Ramazan bayramyny halk dargaçda internet açarlar, dargaçmasa gerek bolsa telefonam ýaparlar. Şoň üçin biz öňünden size aýdýar. Hemme meçitlerden günün her meçitten günün biz köşküne bar. Köşküne barıp biz birinji bilen şöýde ýygnanmaly we şo ýerden bitnamaly. Durmaly şo ýerde. Siz şöýde dursaňyz biz hemme halk şo ýere ýygnýar. 100 miňlerçe adam bar ýa. Polisler aýdýar, 1000 adam galdygy bizem goşulyp gidýär. Indi meçitten biz ad nokotdan, b nokoda ýa köşküne ýörende diňe bir meçitten hemme meçitlerden ýöremeli. Bir ýollardan hemme ýollardan ýöremeli. Topar bolup gitmeli. Öňde sallatlar çykar, ýa-ni barýerli. O barýer ýa-ni diýişmin ýaly, ine polisiň maslahat berişi ýaly. Biri egilýär, beýleksi durýar, oň üstüne ätläp geçip, içine girip, içinden barýeri açyp sallatlar goşulma diýseňiz, goşulma ýa-ni barýerleri açyp geçip ýaly. Ol bir. Ikinji,
Egerde size karşı tayak o spesna deydi, tayak yörüte dubinka ulanyan bolsa sizin doğul hakkınızla elinize tayak almany. Daş almany. Ýöne yarak, bıçak almanla biz parahatly demonstrasiýa etmeli. Ýöne bizi eger urup bizi nime edip hiç safsada urup başladar biz özümüzi gorumana hakkımız var sebäbi şolun edýän ahsasy bikan. Nämişik? Bizim hakkımız var Aşgabatda yürüyüş etmeyene, hakkımız var yığınanmana, bizim konstitusiyamız bize şu ruhsat berýär. O ruhsat almaly hiç kimde. Bunu konstitusiýa ýazýar. Egerde şu konstitusiýanyň maddalaryny polisiýa, ýene bir spesnaz diýip taýyk alyp nimetse, onda biz şoňa jogap bermäni hakly. Şoň üçin yürüyüş bolanlar, daýaw bolanlar daşynda bolmaly. Şu tituşkalar tutarlar Türkiýede akýaly. Şu tituşkalardan şol yürüyüşde baryan adamlar, fada adamlar, ayal, gıylar, çağlar, yaşlılar bolsa şonu gorumaly. Şoň üçin şu zatlara ümit berin, gayrat edin. Inniki boljak iş eýýem häzirden ýani adamlar taýýarlap ýörler Ramazan bayram namazy güni diňe ýani propus kılıp pensionerler goýjak bolýar. Galanyň hemmetine öýüňize gaýdyň, gelmeň, barın öýüňizde Ramazan bayram namazyny okan, ılaytada ayal maşgalalary, ýaş gyýlary, ýaş olanlary meçhide goý bermeliler. Daşyna baryer goýup içine salmalylar. Diňe pensioner şekilli hiç zat et bilmeýän adamyň eline propus kirip diňe şolary salmaly diýip eýýäm imamlara görkezme berli, emhanlara görkezme berli. Inanyň şoýa zat bolanlar şu derwede goýýarlar, şu derweden öňüne hemmemiz üşmeli. Haljaň ýazýan Ramazan bayram namazyny edýär. Ine şo ýerde üşýäňde, ine şo diňe şu meçhide bizi goý bermeýän üçin biz gün kuşkunyna bak şordan torak etmeli. Näme sebäpli? Meçhide bizi bayram namazyna goý berýär. Sen gorkýarmyň? Özüň gün bolla uçup git ýöne bizi Allahyň öýüne bizi sen saklamany hakyň ýok. Şo meçhitler bizim üçin gurulýarmy? Biz şoňa baraýmaly. Hiç kimin dünýäde meçhide musulman döwletde meçhide barmany gadagynçylyk etmäne hiç ne konstitusiýa, ne görkezme, hemme zat bir kanun. Hiç kimin haky ýok. Prezident bol, milyardan prezident bol, milyardan millidir bol, milyard prezident, milyard millidir üýşene de şoň haky ýok. Ola bir ikinci Türkmenistanyň içinde iň ýokarky organ, ýagny iň ýokary derejedäki organ halk. Halka hiç kim buýrmana çıkış etme, gitme, yürüyüş etme, manifestasiýa etme, protest etme, toplanma diýmeni haky ýok. Kim şonu diýen bolsa, eýýän bir kanun şonu tutap etmeli. Şonu düşünmeli. Ine şu ýaly meçhitlerde eýýän taýýarlyk görýärler, halk geläýse näme etmeli, sowmaly, uruş söwüş etmeli, sowjak bolmaly, salyhatly sowjak bolmaly, uruş durmaly. Halk galaýy hemmemiň külmüz çykar diýip ine ataly ol şey diýä emheme spaçylyk bilen edin. Häzir öňünden nime etjek bolun ýani has aktiv adamlary basışlar edin, gorkudyň, agdyny lal edin, gürleme diýär edin aýdar. Ine ýene de bir näçe maglumat bereýin. Ine Tiýerdar we o ýani Gurban Berdimuhammedow Ramazan bayram güni meçhitlere barmaýar. Bunu öz köşklerine gizlenip oturmaly. Gorkýa galar şolara napa diýene bolar diýip. Ya da başarsa ýani Kıpçakdaky meçhide bararlar da o ýerde ablawy baryn edip ýani hemme zatlar beklep adamlar öýünden çykarman oturup şo ýaly vertolyot baraýmatalar barylmaýar. Şo ýerde şolar alyp bolýar. Inni men hemme dindar adamlara hemme vatandaşlarımıza dindar diýen ýaş gelin, gyýr, eneler, ejeler, ýaşlylar, ýaşlar hemme öýlenýär. Şuraya dindar adamlar meçhide barynlar, sizem barın, o Ramazan bayram namazy, gollan, namaz, ayet okumasamyzam durun şo ýerde şolary golla. Şolar bir ýere ýörese toplan ýygynyň düşünşoň. Biz köpçüligi görkezseňiz, inanyň biz köpçülik bolup çyksak boldy bolýar, şo. Şoňa garşy polisam emhemede hemme gaçyp başlaýar. Polis gaýtyp emheme bilen bizi gorap öldürip
ýa-ni öňüňe düşýär. Şonuň üçin biz size köplüge çağırýar, ýani köplük bolmagyny çağırýar. Şu günne tarawan amadyna gatnap köplüğünü görkezin. Şol aktiv, gahrman boljak adamlar ba. Olar diňe halka terdiýär. Halk bir podдержка berse, şol böküp çykýar öýler. Bir näçe döwlet aktivistler bar. Şol ýani siz yerlerde adamlar diýäňiz, ba şol adamlar. Çıkıp başlan öňüňize öýler çykyp başlar. Ol bir. Ikinji, türmede oturan adamın doğun garnaşlarına izlenýär. Sizde şans ýaly. Egerde sizem goşulyp çyksaňyz, şul çäräni gollasaňyz, şu güni biz amnistiýa hemmetin boşalýar. Doğun garnaşyňyz, ejeňiz, dogunuňyz, ogluňyz, aýalyňyz, äriňiz türmede bolsa boşalýar şu. Ulu amnistiýa boljak. Türkmenistanda görülmedik amnistiýa ederler. Şonuň üçin ine häzir wagty geldi, sizem çykyp, sizem gollan. Vilayetlerdaky meçhide baran adamlar häkimiň öňünde ýygnanmaly, o ýerden gün türme baryp, türmedäki adamlar boşaltmaly. Türmedäki adamlar ýüzlenýän, sizem öz goşanlaryňyzy goşun, näme goşup goş bilýän bolsaňyz, sizem ine halkyň ýörüşine, halk öz adatynyň alanyna, sizem adatyňyzy almana özüňiz hereket edin. Halka goşun. Biz içinde yapık biz näme bilýär? Men size öwretmän näme bolýar? Oturunda kelle döň bir ýaly, ýok ýerden bar ýatamda sizem golda. Näme goldaňyz? Bilemok ýöne oturdun da bir logiçny size bir gaty bir hop bolmayan bir variant tapynda gollan şu adamlary. Ine hormatly watandaşlar, gysgaça aýtsam, ine şu ýaly täzelikler bar. Bundan başga da köp täzelikler bar. Aýtyp bilýän täzelikler bar, aýtyp bilmeýän täzelikler bar. Kimde kim ýürüýüşe goşulyp gitse, jübiňizde 3-4 tane maska bolsun. Ýa mümkin gaz ulanarlar bize garşy. Mümkin dubinka ulanarlar. Olan bir sehelce nimederler, eger biz gaçman dur bilsek, ol pıtrak gaç gidýärler. Ol gorkujak bolarlar. Bu olmasa bolmaz. Diňe Türkmenistanda bütün dünýäde şeýle. Şonuň üçin mesçe bolmaly. Ünsüren ine nimede men seretdiň Türkiýede bolýan zatlary. Şu gün alk gidýärler seni, ýa erteçe sak diýärler. Goý berdi, gün gelip ýa protesto gelýär. Hekimiň öňüne gelýär. Türkiýede, İstanbulda. Üstüne gaz sepýärler, ýa aňara gidip gözlerini ýup ýene-de gelýärler. Şunu aýryp bolany, ýermeşen ýaly. Özüm yaram ýok, hiç adam ýok. Bunu köplük bilen aljak bolýar. Biz diňe köplük bilen almaly. Eger gan dökmejek bolsak, köplük bilen almaly. Bize şu 1000 sany ýigitler gerek, hakyky gahrman gerek. Öýüňizden ýanyňyza dost ýarlaryňyza akydyp berk bolup, eýem bir kiçik topar bolun. Bir topar beýlek, topar gollap, çeýdip, ýa köpülüp, bir ýürüýüşe dilse, şu ýürüýüş bolsa, nime köşke tarap ýürüýän bolsa, şul aýaňyz işlese, şu tarapa, şu ýa-ni topar bilen ýüremeli. Başga ýol ýok. Şeýdip ine adatda ýa, şeýdip bagty durmuş gazanylýar. Ýokurdan gaçma, ynanmaň. Bular atalogul bize bagty durmuş bermeýär, bagty durmuş beräýse, öýlerine hiç hat galmaýar. Bular her zat eder, bizi zulüm bilen bizim garşymyza görüşär. Ananyň, bular biz bilimsiz näme edýär, çäre gatladyp bilim bermän ýürüýdi, halk kör bolsun. Şu ulanmak gatan sat. Meçhitler barlar, o ýerde mollalar şo düşündirer. Paçamyz bar, bular zat diýip durmak Allah tarapyndan berilen. Allah tarapyndan niyazy öldürüp gel paça bol onuň ogluny goý diýen zat ýok hiç ýerde. Bular zulüm. Allah inanmayan adamlar paça da der. Paça bolan bolsa bir aňarsy, ondan aňarsy bir arassa, paýhasly, medeniýetli, bilimli bir zat bolardylar. Bular paça diňer ýana aňarda dursun. Bir adam sypatyny diňer ýarlar. Şu ýa zulüm, öz halkyny genosid edýän zulüm. Ahly diýen bolýar, ahly genosid edýär. Beýlik vilayetlere gurrun näme edemok. Şu ýa bir iksan zulüm Türkmenistan giýje ony Türkmenistan ýa-ni kezapçylyk bilen talamançylyk edýär. Näme üçin şular günni talamançylyk edýär? Näme üçin şular günni hereket edýär?
Näçe biz bir gün şunun gürne edýän zadyny edilemok. Bileşip galyp şunu aýyp bilemok. Bu giýje uny hereket edýär bize garşy. Birçi gün özümizi gorap hereket etmemek. Ondan gen görýär. Wagt haçan düzelerkä, haçan bolarka, haçan Gurbanow ýa-ni Adinoşnyň pawun kostyumyny dikip zat edip Türkmenistana gelip bizi halat ederkä, haçan Talip ýa-ni Batmanyň kostyumyny diktirip zat edip Türkmenistana bizi halat ederkä bolmaýar zat. Inanyň şu günem ertirem bir günem reform edip Türkmenistan gurunsaňam biz her wagt adatdan gorap durmaly. Hemmelerden, prezidentden, parlamentden, hemmelerden biz adatdan gorap durmaly. Biz gidirmeliler adatdan. Adalatly ýaşajak bolsaň adatdan gidirmeliler. Dakansa durmaly. Türkmen halk büyük halktır. Inanyň. Bir ýola çyksa muny ýa döwüp bolmaýar. Bütün dünyada eşitdiler. Türkmen adalet için dakansa gidýän. Eger biz şunu bileşip edibilsek, onu bütün dünyada bir gerekde biz gara halktan ak halk bolup galýar. Bütün Merkez Aziya, bütün dünya bizden misal alar. Bir gan dökmen halk bolup bileşip organlarym hemmede iksany bir adamy tutup diktatörü yıktılar. Bizden misal alarlar. Türkmen baran yerine hormat koyarlar aýsy bir halk. Biz bir yerde bir gurumada Türkmen hükümeti bolsa şoňa ýapşarlar. Şular adalata gorap bilen halk şoň ýanyna bolsaň öllerem adalatly, adalet üçin üljegem şular. Şuradan avraylanmor, adalatlanmor diýip bize ýapşarlar. Anladın? Inni MHM, polis, prokuratura we sud guruluklaryny ýüzenjek bolýar. Siz 33 ýyllap zulüm edip geldiňiz halka. Kimde kim öz behwidine, kimde kim korrupsiýa edip, ýa-ni pul gazanmak üçin, kimde kim ýaşydy bolup, onu zorlanyp, ýa-ni ony mejbur ýagdaýda jyns gatnaşak bolup, bir topar kezapçylyk etdi. Şuňkuny demokratik opozisiýa sizi adamçylyga çağırýar. Şuňkuny biz size diýär, gollan halky, bar eden jenaýatyny halkyň önüne ýuň, soň halk size hiç satdyýar. Wagty geldi. Size de durmuş gerek. Sizin garnaşlarınızda, çağlarınızda, enatalarınızda da durmuş gerek adalatly. Gelin şonu guralyň. Gelin döwletde adalatlyk hökm sürýär edelim. Hakykat we adalatlyk. Siz häzir esasy halk bilen Gurbanyň önündäki durun büyük bolup. Size bar. Şu Ramazan bayramyndaky bolup geçýän hadise size bar. Sizin ulur roluňyz bar. Gelin goşulun halka, gelin bile şunu edelim, gelin şunu iksan kezal tutsa edelim de bütün dünya alan edelim, Türkmen inni başka Türkmenler adalatlı bir namusçan, adalet için üljek Türkmenler bizden gururlarla yani edelim. Gelin sizin gururluklarını terden kurup size bu aylıkları verelim. Hiç kimden ziyat kalman, hiç kime yankı belgili olman, hiç kimin öňüne egilmän, öz başlyklaryň öňüne mejbur ýagdaýda ýallaklaman bir dastoyna iş ýarýan sizde mümkinçilikler berýär. Biz öz hukuk goýan gurumlarymyzy gat östürýäris. Ananyň puşman edersiňiz 33 ýyllap garaşdyk diýip. Gelin şonu edelim bile. Gelin bir halk bolup şu zatlar çözelim. Ine men hemme Türkmenistanyň içinde daşınak adamlar çağırýar. Egerde şu çärany gollamadan onu büyüt bolma. Egerde gollap bolýan halkçyda menim çykşak diýseňiz, ünsürip seredip durun. Gahrmanyny öňe çykaran büyüküp çykyp şolar goran. Şolar bir alsa şu daşyna bir-biriniň elini tutup şolar goran. Daýa oglanlaram şonuň içinde polisler aýdymar. Ine men aýdym. Ýadyňyzda bolsa Jorap bunt boldy marada. Men ýürüte efir etdim. Videolar okudum, suratlar okudum. Şo ýerde näme boldy? Şo ýerde 50 tane polisiýa geldi, 7000 tane adam bolýardy. 50 polisiýa gelip, bir tane adam tutjak bolup, ýani aktiv adamy aýyrjak boldy. Derrew polisiň elinden adamlar
Yerine oýdurban polis öz iýde çekil. Bolýa hemme zat gülýarlyp çekil. Meza aýdýan. Bir 14.500 tane polis var. Olam Aşgabatda da bütün Türkmenistanda pytyrly. Aşgabatda gatyrsa 6.000 tane polis var. O 7.000 boldy. Şoň 80% şu rejime garşy. 7.000 2% 1.400 tane. Emheme gulluň jemi 9.000 adam var. Türk Aşgabatda şoň bar adamy 3.000 ýeten. Goý 4.000 bolsun. Şoň bir 40% diňe gurbanyny gollap biler. Olam gorkoklar, buton gorkoklar. 4.040% 1.600 adam. Jemi şul gurbanyla ýa-ni kömek biljek 3.000 tane adam. Ondan 10.000 tane galdak şular pytrak gidýär. Siz tapmaýan adam şulary. Günni çıra ýakman tapmaýan şulary. 10.000 adam alsa, ondan 100.000 adam köşküne bar ya. Şu eşden eşekli, arabaly, piçikli, atly şöyle bar ya hemme. Bir de muçuk bar ya. Boldy. Mesele çökdi. Bir günne, bir 3-4 saatyň içinde hemme zat çöküp bolýar. Gelin bir jegedek ömrümizde ýa-ni bir agyr bolup bir berkädim eder. Hakyky Türkmen halkyna wepaly ädimleri eder. Indi bundan beter maskara bolmaz. Ay başajak adyňyz ýok, men ynanamok. O sen bize ynanma, sen özüňe ynanyp çyk. Sen özüň üçin adatlyk alýan. Sen bize adatlyk alan, biz adatlyk edip halkymyza adatlyk almaly. Sana, sen doganlaryna, sen tohum tijiňe adatlyk almaly. Biz täzeçi ýaşap başlamaly. Biz daş döwletlerde gullukda bolmaly, gulçulukda. Biz Türkmenistanyň içinde düýüşimiz açyk gelmeli. Ýaşlar ýerine, ýaşlar ýerine, ýaş gelinler ýerine, ineler ýerine. Biz bir-birine hormat goýup ýaşamaly. Men size sada dille düşündirýän, siýasy dille düşündirem okşular. Şoň üçin şu zatlar edilmede şeýle bir siýasy mümkinçiliklerimiz, ykdysady mümkinçiliklerimiz, sosial mümkinçiliklerimiz açylýar, aňar başy görünmez. Ondan häzir diňe bir ýegeni 9 milliard pul var. Hacı diýenim. Şamyň öz 9 milliard pul var. Şo pullar bizim pullarymyz. Şo pullar size siňmeli pullar. Siz bolsa bir $500, $1000 üçin daş döwletlerde giýje ony işläp, banýyta düşüp közün ülküp otyr. Näçip bizim bar baýlamda ata baýlamyny, goýun baýlygyny bular kezzaplar alyp milliardlar gazanmaly. Biz bolsa şu baýlygy terk edip, watanyny terk edip, çağlarını terk edip, maşgalaryny terk edip, daş ýurde gidip kösünüp polis, FSB şolaryň gaçyp işlemeli. Näçip biz mezbur ýa-da daş ýurde gidip şurada kanunlar bolmaly. Ine şoň üçin men size ýene bir çağırýan, türmedäki oturanlaryň hemme dogananlaşmaly. Şul çären syptyrman amnistiýa hemmelere bir köp çykyrmaly. Hemmelere amnistiýa. Şul eğer oturun bolsa, çağlaryny alyp çykyn. Men eğerim üçin, bizim kakamız üçin men çykýan. Ejeňiz, kakaňyz oturun bolsa, dogananlaşyňyz bilen çykyn. Men ine söz berýän demokratik opozisiýasy. Biz ýeňen günüň birinji ýa karary amnistiýa, bar türmede oturun adamlar boşaltmaly. Diňe o maniaklar bir näçe adam öldürenler durup galany boşaltmaly. Boş. Ine şoň üçin gaýrat edin. Türmedäki oturunlara ýene bir öldürenýän sidem adatlyga çykjak bolsaňyz bir günne hemme soroňyz bir günne ýa amnistiýa etjek bolsaňyz maştably amnistiýa herekete girin. Näme herekete girin? Näme diýär? Menden goýulýar. Goýulan. Siz hereket edip polis emhemen özüňizi çekip halkyň öňüne ýol açyp bilýär. Biz bolsa köşküne baryp şurada meselen çöp sizem ýa boşalyp bilýär. Bir topar variant, milyon variantlar var. Her kim öz ýerine ýerlerde lider. Size öňüňize bir diktator ýa lider gelip, ýa-ki gylyç galdyryp, ýylyňdan ýöreň diýip urýan adam gerek. Häzir urýan çözülmez. Häzir halk öz jogapkärçiliğini alıp öz adatlygy üçin görüşýär. Bütün halk.
diňe Türkmenistanda. Şoň üçin sizin hemmäňize haýyş edýän hormatly watandaşlar, gelin şu çäre goşulun. Yeni bir erekatdyr diýen Ramazan bayram namazy bu Toronto 10 minut geçmeke hemmämiz üýüşüp köşke tarap ýörmeli. Türkmenistanyň hemme meçitleriniň, ýani Aşgabatyň meçitleriniň hemme köşküne barýan vilayatlar hem ýygnanyp başar bildiňiz Aşgabada barýan öňünden ýa şowuny başar bilmediňiz vilayatyň öňüne ýygnanyp türmeler boşadýar. Türmelerde oturan dogan anlaşmalar boşaltmalı. Inanın hakkınız var. Siz istendik vakti hekimi ayırıp, hekiminin önüne üyüşüp, şöyle de vaktlayın hekimi saylap, onun birinci kararını türmeleri boşaltmalı bir kanun yatan adamlar var deyip, karar alıp, gün üyediniz, şöyle varıp, polis, emkime kulluğuna buyruk verip sonra boşaltmalı. Konstitusyon yol son. Teori, Türkmenistan'ın 3. ve 4. maddelerin esasında Türkmenistan'da en yukarı organ halktır. Haçanla Atalogul, yani prezident ve onun milli lideri giyice onu konstitusiyanı bozayan olsa onunla biz 3. ve 4. maddenin esasında üyemiz rol edilmez. Yine şunu size diyecek olan hormatly vatandaşlar, yine şununla men öz efirimi mutaryan. Sizin hemmäňize janlyk arzu edýän, men häzir TikTok geçen, TikTok'ta soragyňyz bolsa berip bilersiniz. Şo ýerde biz gepleşýärmiz, dowam ederiz. Yine hormatly vatandaşlar, Instagram'da da edip dur. Instagram'da öçüp men TikTok'ta bolan. Näme masalalar bolsa, näme soragyňyz bolsa, şo ýerde biz sizin bilen görüşürse gepleşýärmiz, dowam ederiz. Ramazan bayram namazyna Türkmen bolsa, Türkmenistanly bolsa öz azatlygy üçin öňe çykyp hereket etmeli. Daşynaklar, içindäkiler podдержка bermeli. Näme kömek gerek bolsa finans, maslahat, haýyş edip içindäkilerin bar bilseňiz barın, bar bilmeseňiz haýyş edip şol podдержка berip, şolara VPN hemme kömekler edip şolaryň swýazda bolup şolara kömek etmeli. Başga ilajymyz ýok. Şunu men efiri tutaryan YouTube'da ve TikTok'da geçen. Hoş sağ olun.